Neme gen görmäň men täzerak başlandyr. Oo. Ö, ö, İsmet. Adamlar Hem kina. acıyım bir giydim de şurada kaydı da. Ay boğarla. Behüt bolsun. Eşestem o agurla tura. Kesal bilmedim ha. Agurla. Bağışla. Sesim var ya mı? Allo. Oo. Olmuyor deylan. Sıhhutlaştık edeceğiniz mi oynayanız mı? Yo, olmaz. Sen oyuncu. 15 minitten ne oluyor? Olmaz bitten. Ne diyen ya? Ne diyen ya? Eşitmedim lan. Kaytala. Evet. Ya realde ne edecek gol yani 15 minitten? Katık kendime atlayın. Olmaz. Sen oynarsın. Medyatça oynarsın. Veremez. Ha. Most meňem İsim maç var. meňem 15 minitten oynasym geler garaşyk goraýynmy siz bilen bile. Boldan karasık var ha. Bolly. Fağa man basıllı. Dun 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 dun. Ne etvetme. Sesim tak barmy ýa açyldymy? Ha, indi gelýär. Alo, sesim var ýa-my? Alo. Lol Allah. İrme geliyor. Ey. Bu posto. O ta kän adam bok ýara. Bu konu ne ama? Ýasyk taş etmeseler bolýar. Aýwa. Yine satam. Uca satacağımı diýär. Aska var. Bu sene barla. Super. Düşünmedim. How? Aska var. Bu sene. Yok Aşgabatlı da. Ukrayna'da yaşayan öldüm Ukrayna'da. Ukrayna'nın yönetimini. Odessa'da. Şu adam çatı adam. Hut şeyle. Söyle. Arkasında okudum lan benim. Ha. Maalesef. Ben doktor kalktım. Ben eziyen Türkmenistan'ı kavurunca ne olunca. Peki malve bakın. Ne edip yetti gay bari? İnsan vermedim. Neme gen görmäň men täzerak başlandyr. Oo. İsmet. Adamlar kina. Acıyım bir giydim de şurada kaydı da. Ay boğarla. Behüt bolsun. Eşestem o agurla tura. Kesal bilmedim ha. Agurla. Bağışla. Ne açar adam mı? Bir la ya. Ay barkarım. Ta. İyi çete sal bana no. Doğraýdaýan gurbasan ses barmy ya? Valla gün beyler mahalleye tanışın. Özüm ağrın alıp barjak oğlan işe diýim olmaň o. Bir çaýa salyp häzir gelýändi. Botlaýan bulan bagan. Özüm Geliyor karış.
Özüm ýassyk taş edýän bolar o. Hiç kimin kömegi gerekkä. Form up on me. Help! Üçlörden ne öldü bolýar-da. Help! Bardım. Demalsyň özüň duýuşyň gomuş bar. Okay. Apteczka bermelmi? Ýatyp ýa-da? Ha, wybros. Bile ýalkasyn. Ýaşyl ok gerekmi size? Ýaşyl okga berdi. Oo gerek. Ene? I got supplies. O arужа da var. Skar el. Yine biri var dedin. Nerede şu? Yadıma düşýärmi? Men näçe yok boldan öldü. Ha, Evet, taşlanlarını yok boldan şaşırtdylar. Ýokary bolan nere bol? Ha. Ha, o tağa çykyp bolýar ha? Ýokary. Allah. Terasap bolýan onda ýeňsiden uraýmasyn gaçyp barýar. Yatyp sýren barýanlar şu wagtla ondan oňa ogradan bugara. Allah. Galp goraýsym kam ýa men aşağı zyňarym kam o taýdan, wyşkadan aşağı zyňarym kam. Yok bol bar. Bark gözjek men onda. Bu adam ne oldu? Eber loot ölmandyr ama o içiniň gatlary dur bombajyk zat çagaş napytyjyk tarhunjyk. Yo berde hiç kim yok. Hiç kim yok. Gözüňe görünüp dur dostum. Her taşlanlar. Taşlanlar nasıl şaşırtdylar meni. Yo gözüňe görünüp dur. Geçen koyuna çaşyram bolaýmasynlar şu taýda. Ve altylyk pırtsel var o, altylyk pırtsel var. Hemen şu taýdan sanu gör bilýän bu pırtsel. Ýaşyl ok var. I got supplies. Siz kaçanda näme oýnaýaňyz? Ay bir kilo. Bir kil ver. Namara gel bol. Ben elimde telefonum alanma bir kil olmaly. Tuvalama. Haw. Beni toklar oyna. Düşünmedim. Sesiňiz pes gelýär. Ben toklar oyna papi. Ben toklar. Ha. Ay şu taýda kaçad etdim la. Elimdäki telefonum güýçem bolsa doňa alaýçyly. Ama telefon. 12 oýnaýar. Ay konum kime? Hawa doňa şonda da. Gyssa doňa. Pırçelyň alla. Pırçelyňe 6x dastavka geldi. O adam ölaymasın. Koryk näme etdiňiz ha? Yo gideliň daş taýdan. İşte ya hava son günler da drop geliyor. Ha. Ha, o kompýuter gelse de görüpdim eýe. Makka bolsa goýaňda, groza makka. Böyle. Ýokardan adam düşüp gelýär. Watch out. Ha, yok. Ha, doğru. Most adamyl gapýar. Ha, ikilik däl men o. Hava mı okun ver haydi. Men nabaýmay okuýar, Almadın su var goraydan. Nemen goraydan. Yo, Var mı? men alam. Yo, men Ha, yo, var. men yo. Barıken bakın.
Badırla. Hava bak. Mostu yapıptırlar o maşini koyup daha dedi. Ortopon yapıp dur. Näme urşukina gördüler mi ola? Kıyınay şey etmek. Alkıtta. Şey dip sevdik mi? Yok gittik ştaydan atak var hali. Men 4 numara. Arabaya. Ähli päsgelçiliklerden eşek bolýaňyzmy? Aa. Eýle kim osta adam var diýen gördüm. Algap berdiler. Atış. Attılar ay. Hawa atdylar. O tyrlarlay bagyş şalak bolup ýokarsyna. Zona gidip barýarmy? Ýyzyna ýetilmeň eşdikler. Atmadan. Turgunyş geçýärler. Yok, o bir nestede basmış. Ay üýsünler da ne bir komitde salyp häzir gelýän diýip otlarmy barmy? Yo. Bu näme etdiň bolat taktikamy? Ýok deli. Ha ya şeydik gitmelim ya. Şeydik gitmelim yani. Marked an airdrop. Maşina. Min gittik yo. Kömek edeli. Maşina. Atmadan. Hemçin atmalar. Görüp durna onu. Oğlun kuvatta. Mades halal öldürdü. Alo meni. Ya хороший человек, хорошо играю. Almayarsa. Срочно, саламу алейкум. Kan qomuş gibi ýaşmy. Mekan egniňizak eşik şuwat ruletka da badam şo. Ola da aşkol. Aha, bratişka baham oldu no. Para şimdi basyan. Oyunu onlaş. Oğlan. Ne onu uçuran adam kara. Kandımdan ayır ama. Tak göreli. Ya ey. Şmat birinci yere pa bayır koyan. Pabık. Doğru. Çıkardılar ha. Ben alle çıkarıp koyuyoruz gören. Hiç satayım dedim. Ben diyorum ağzını tutturdum. Valla iyice şöyle oldu. Canı sağ olsun biraz gıyt kırak olması olandır. İdirecek adım yok. Adımlar alya ya gürleyen oklu.
Ya gurlasa da ses pis gelýär, ýa-da şular ýa çykaryp goýýarlar. Flajokdan ýetemem ýöne çykaryp durýarlar, çykaryp ýöne. Gatykyn. Garaşyp durdum onu mäşmi. Birinjide bu saparam bir 5 minut ýaldyrandy. Hayır yok. Zanga sağ olsun. Şu taydan yığınandım. Oj, mogę bez kora śmielelia.